Aydımçı, showman, şahir, sadanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum mehriban adamlar, hormatly vatandaşlar. Yeni de yayılında Türkmen portalı ve Türkmen portalında tanışırlar. Mehribanlar bilişimi deyal biz yurdumuzun bir neçe meşhur şahsiyetlerini, yani meşhur yıldızlarını bu gepleşigimizde elbette çağırıyat ve onların zihini bilen ara bağlanışlarını gısaca tinap koyat. Bugün bolsa bizim gepleşigimizin mehmanı yurdumuzun meşhur aktörü, rejissörü Şeylekem Alpbarcısı Anuş teşrif etdi. Bu sırlan aydın cevapları bolsa, alım eylerinin aydışları yali, qadimi kitaplan atınna, xıdır görün alan çägelen astınna, uçuroksuz denizdir ummanlan düýünni, goja deminin arka dayancı bolan bu qadimi dağlan boynunna, kökleri, eni toprağa mäkem ornuşan, Nümlerçe yaşayan koca çınarlan sümünnedir. Anuşa, salamu alaikum. Hoş gördük gepleşigimizde. Çağılamı kabul ettiğiniz için çok sağ olun. Ayda ilkinci nöbette gepleşigimiz bilen öň tanışdyňyz diýip mi diýen çünki Türkmen portaly mümkinçe ilerleýän sınırda. Gepleşikde taşan şuňa logik suallar bilen baglanşykly, şertlerin çalajagy ütköşme giýer bilen 5 minutumuz bar. 15 tane sual bar. Hawa bäsleş görnüşde bolup gidýär. Siz öýdüňiz ýa-da wagt bilen bäsleşýäňizde gysgaça. O ýagdaýdan soňra egerde ählisine dogry jogap berip geçdiňiz, hemmesini tekizleseňiz, hiç şertimiz ýok. Diňe ýörüýte emaatkarlar tarapyndan sowgadymyz bar. Eger ýetişmedik ýagdaýymyzda da tomuşçularymyz üçin ýörüýde gysgaça bir şertler bar da, döredjilik bilen baglanşykly. Egerde taýin bolsaňyz, onda biz giýip bilýär 5 minutumyzda. Nonda ýörüýte sekunda beri başladym, gitdi. Birinci sual, otoğun 4 burçu var. Her burçunda bir pişik otuyor. Her pişikin önünde 3 pişik var. Olsa cem otoğda neçe tane pişik var? Her pişikin önünde 3 pişik var. 4-3 mü? Otoğun her çünkünde bir pişik otuyor da. Her pişikin önünde de 3 tane pişik var. Cem otoğda mumi tane neçe olur? Ehletinin cemi. 16. Yok, 16 değil. Logik saydın mı? 4 tane burç var. 4 burç var. 4 burç, 4 pişik her önünde 3 pişik var. Vaktlayınca geçip son geliyor mu? Liyat yenim soğuk. 18. Yok, 18 mi? Oğlum da? Değil. Bak. Öyle geçelim. Geçelim. Maşgalada 4 kız doğanla. Birincisi televizör örüyor, ikincisi kuş dönüyor, üçüncüsü ütü ediyor, dördüncüsü ne midir? Dördüncü kız çağı. Neymişler o? Deyince alalım. Ya deyince alalım. Deyince alalım. Olayda deyince almak falan olsa. Her kim bir daha bile meşgul olsun deyip geliptir buyruk yürüyütür kalkasından. Akarır söyle. Yok. Eceler öşür ya nakarım. Söyleme. Yok. Geç bilet mi danım? Bilip bolyansı var badem şu. Ba. Geç ya. Otta yanan ok, suda çümen ok, yerde çüyüren ok. Şu da ne mi mesela? Buğ mu? Yok, ondan başkası. Buğ, doğru cevap. Eli ve adam del, şahva öküz del, bu ne mi? Türkmen portalı. Akşam encamlar üçün yürüytü qoşunnusu. Makabatların bölünüşüge. Sada ve arassa dizayn. Tığşıytlı çözüm. Görülen maglumatları täzen açmak için internet gerek olmaz. Video görünüşler, dürlü temalarda peydaly, özüne çekici ve täsirli. Fotoreportajlar. Açılışlardan ve fergirlerden gurnalan yürüytü fotoreportajlar. Önemli, taqiq, peydaly, täsirli, yürüytü. Biznes maglumatlar, iqtisad toplumun ve telekeçilerin ötüşleri, täzelikleri. Peydaly, online gurallar, avtomatlaştırılan howa maglumaty. Yurdumuzdaki ehli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan önemli. Madama yanınızda. Android ve iOS üçün niyetlenen Jam enzamlar üçün. Yürüytü qoşunny. Öyle elem var ha? Elbette. Ha.
olan bir neme? Canlar hayvanlar değil. Yok, hayvanlarla bir dayhançılıkta olanlardan bir daha çok bildi. Çarşak mı? Yok, çarşağım da ben esasında. Geçýärde. Indiki sport bilen baglanşykly öde gurundan sowalar. Utmak bilen ýeňmegiň tapawudy näme diýe? Düşündirip berseňiz, şonu gysgaça formulirovkasyny. Ha, düşündürüş gerek. Hawa. Utmak bilen ýeňmegiň. Umumy manida, umumy bir zat. Utmak bolup gidip bilýär, misal üçin oýuny. Hawa. Ýeňmek, olayam aýratyn. Misal üçin, sowuşçan görnüşlerini bolşýaly, belli bir tutluşykda ýeňip bolýar. Doğru. Doğru cevap berýän. Indi asman bilen zeminiň arasynda näme? Ýene logika gaýtyklik. Hawa. Ýok. Gönüm ölmanida däle göçmerek görnüşde de asman bilen zeminiň arasynda. Boşudyrnakda da boldular hatda. Asman bilen zeminiň arasynda. Hawa. Orfografiýa bilen baglanşykly. Yani beýiklik barmy ýa? Ýok. Ölçeği var. Hat ýazy orfografiýa bar ha. Dogry dörsýäde ukadalary türkmenleriňki. Şonuň bilen baglanşykly bolýardy. Geçelim mi? Geçelim. Aha. Indi nämäni çipeliň bilen tutup bolanok diýçesin. Sağ eliň bilen tutup bolýar şonu diňe. Çipeliň bilen tutup bolanok, sağ eliň bilen tutup bolýar. Çepeli. Çepel dogry jogap. Çepiň özüni tutup bolanok. Çödüp bolýan ýöne daňyp bolmaýan zat näme? Şo zat diňe çödüp bolýar da daňyp bolanok. Çödüp bolýan. Çödüp mi? Misal mi? Yok, bir zady açılşyrmy pikirler men geldi. Diýjek bolýan çödüp bolýar ýa-da daňyp bolanok. Ýelçinde gurrunga diýerler, ay men hem şunu çödýän aýda. Misal? Mesele, dogry jogap o, ýakyn geldi. Indi haýsy kärdäki adam sport bilen baglanşykly, özleri allamagy görýärler, ýöne özlerini allasalar halanoklar. Belli bir derejede sport bilen baglanşykly. Eminler. Yok, onlar derler. Olam da oyunçular. Haýsy oyunçular mesela? Haýsy sportun oyunçular. Elbetde ama şu maksada aňyrda allaşmak, ýöne özleri allamagy görýärler-de, bir olar allasa halanok. Futbolçular. Futbol, hawa, dogry jogap berýän. Ne şeydip biziň dogrusu 5 minutumuz tamam boldy şurtdy. Hawa ene bilen jogapmyrdyň eşitini bir bilmediklerim bilen. Bilmediklerim üstünde durup bilýär şu. Haýsynyň jogaby gerek bolsa arkaňa aýtyp bilýär. Mesela motoryň 4%-nde bar diýdik äpişikler. Şolar hersi bir çünkde oturýar-da. 4 sany, 4 pişik bar. 4 sany pişik bar. Hawa. Şu wagt gözüňize getiriň 4 sany çünkünni. Bir pişigiň özünden bolup şoň gözü bilen serisiň 3 sany pişik oturýardy. Ha, şo duruşuna galy. Şo duruşuna galy. Her öz serediýade pikir edýär. Bähte menden başga da 3 tane pişik bar eken o bärde. Men onu matematik çözüp bilen çözüp goýdum. Logika berdi. Umman şeýler görkeden netijeňiz boýunça berdi elbetde gutlap biler, goý netije görkediňiz. Ýani şertimden sowatlar geçmek, şertimde durkeşä mümkin. Tamam. Bilşime diýäli bir näçe siziň kino äleminde, synod äleminde ýygdarly gatnaşan, hatda şo gatnaşyklaryň dostlugy öwrülen adamlary bar. Gaýyrsy Atabaýew ýa Ahmed Aman Nurdiýew da gaýdyp biler. Mähribarlar, Begler ýoly hususy kärhanasynyň Algap brendi polietilenlen hem polipropilenden öndürilen miwa dyrbakçy önümlerini gaplamak üçin niýetlenen sebetlerine ardanlydyş yglan edýär. Boyu 15 cm, ýyny 30-40 cm bolan sebetlerden 50 miňini alana, olaryň bahasy 3 manat 50 teňede. 20 miňini alana bolsa 3 manat 80 teňede. Howluň ardanlydyşy duşundan geçirmän. Begler ýoly hiç kefilligi. Ine şu sähär bilen arkaçlygda dinjaş merkezinde ýadga edýär, gurulplanmaga berilen. Şu sähär bilen haýsy oýanyň nurdy pikir etdiňiz şolaň birine jaňa deliň we olaryň bir rededäjek sowaly berelýär. Belki garşy sorap bilerdi, şoňa meniz bir zatlar soraryň jaňa şu. Men pikirimçe sen turanlar. Haýtyny jaňa diýsen. Ahmed Aman Nurdiýew. Ahmed Aman Nurdiýew jaňa däýelin şeýdi. Bunu häzir şom kawa diýsek näder? Olamady. Filme düşmedi. Şoň şu wagt gelmedi, olamady. Hep çatır diýşänlik üçin işte bolman biler. Ahmal dogry. Ýa-da başga kim mesela?
tanışçılamada var, gılıklama dörüt bilaji adamlarda. Kim? Ataşarlı va? Ataşarlı. Elbette. Kâni işleştiğin dolarlarına. O işte mi? Yok. Doğru düşündüm. Ne var? Sıroşu sömka çıktı da. Bize de bir aktör yetmen o. Gün şu vakt giyinik gelmeli arkasını da merkezinde. Evet, bilmiyorum. Sömka mı? Gelip bilmeyen mi hiç şeyler? Evet. Ama bana kadar eğilsin şamkat falan var. Kıydın rol dip aytmalıkken ayal maşgala bolmalı. Aynı eşkemme de ta aynı o rolun bir kile kamizin rolla sen gün şu vakt gelip geçten o sömka sen deyin yaz. Ama zaman denen. Canlas koran. İnni stayda iki saatlik sömka ettim şundan can gelen o. Avar gelmeye. Yok gelmeye. Can gelmeye yerinde. Evet öyle iş var. Elbette çok sağ ol kullandı. Aydiyat Adaşarlı filmi diyali. Ordumuzun yaş, dekirli artistlarından biri olupdur ya. Onun hem şartına da yerine yetirdiniz deyip kabul edeceğiz. Soğutlamada geçelim mümkün olsa. İlkinci navatta Vexus Parfümeriya dükkanının adını size şeyli soğutlarını yollaptırlar. En yaxşı arzuları bilen. Ondan daşgari bosan konsept maşgalanıda, öýojoklarına delmeden bagtyarlyk höküm sürtün deyip şeyli soğut yollaya. Bolt şeyle hem yüpöksüz ol cemiyetinin adından meşhur brendin eýeti şeylere kuponu bilen soğutlarını. Bu yerde yurdumuzun täze bir motor ve sintetik yağlarını öndüren şiir yağ yürütü, çalgı yağları kampaniyası size şeyle soğutlarını yollaptırdı. İlkinci alyan mehmanımız olyansız. İmne soğuğu da. İmne hakikaten gönlün gönşonu nefik bolt avtılığımız bilen näme bağlanışlık inşalçıkta şolary bar biz tutup bilýäňiz. Bu yerde Katmer kafesynyň adından şeyle ajaýyp ýüzürliklerin biri we ahyrky Ziyatil Konditer dükkanının adından o joňuzda nämelerge magdyrlygyň ýar bolmagyny tüsürükden arzu edip. Peşiňizde gatnaşsaň tölemeýän adam gel bermeli. Bir adam agyragam bolýandyr şo ýagdaýda. Sağ olun, mehmançylyğa çağıranlar üçin sağ olun. Esasym şu wagt yurdumyzyň bir iň maşgalasyny jemleýän, çağlaryny jemleýän sowda merkezlerinden birini ýaz geçirip dur. Arkaç sowda merkezi, dinçarş merkezi son wagtyny özünden bilýär. Şöyle maşgala bilen, çağlar bilen dinçalmany iň bir gowna kotlaryň biri yurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly. Şoň üçin siň hem işçiňizde ulsynyklyň hemra bolmagyny arzu edýän. Çok sağ olun. Sağ olun. Tek kan bilelikde ýerine ýetirjek işçimiz bolar diýip ümit edýän. Elbette. Sizden hem bundan meýlegem diňe gowy habarlara, ýaşy täzelikleri garaşat nisip bolsa sunuga däleminde bundan meýlegem ulsynlyklar arzu edýär. Mehman adamlar, hormatly watandaşlar, ondan hem bir aktyor, rejissor şeýle alyp barjy. Yani Türkmenistanyň prezidentini Türkmeniň altyna taraply bäsleşgeniň ýeňjisi, Türkmenistanyň ýaşlar bayrağynyň eýeti hatda Bilal Tıkbar ýylda. Elbette şol bayraklaryň eýeti bolan Anuş Täşlip bilen gepleşýärmiz. Hem geçirip tutarýar. Ýene küllerde görüşen çak başda bolun. Ýadygarlyk surat ötşär. Innik gedek çağıraňyz öňünden bir Bilal soralar. Elbette taýyn. Ýadygarlyk muny aňryk geçirdiňiz, ýadygarlyk surat ötşär we siň bilen tawallaşýar. Başda bolun mehribanlar.